Peygamberimiz näme diýipdir? Adamın tabiatı ululluğu içe iki ahlakı täzelener diýipdir. İki ahlakı ýigdeler diýipdir. İki ahlakı qawi bolar diýipdir. İki zat içinden täzeden dörer diýipdir adam ululluğu içe. O da näme? El-hirsu alel mal, el-hirsu alel umr. Ravahul Bukhari ve Muslim. Adam ululluğu içe bir mal dünýäni artdyrasy gelýär, bir de ýene kän ýaşasy gelýär diýipdir. Emma jowan wagtynda hamana bir sahylyk etmeli bolsa, pul çykarmaly bolsa, ýa bir gowkep aýtmaly bolsa, gören haşmäreken içinde. O ulukon durandyr, jowan oglan orta oklap durandyr. Bir zat ba bolsa ortada dur. Emma ululluğu içe şu orta oklap bilen akda malyny. Näme? Ululluğu içe adam haris bolýar, insanyň tabiaty şeýle. Hamana bir gowa adamda bolsa, 20 ýaşynda hamana bir mümkin çykarýanmışdyk da, ay al dünýäni alanmamy diýip. Şol adam 40-50 baranda şonu çykat bilmeýärdi. Inni dünýä haris bolýar adam ululluğu içe. Resulullah aýdypdyr, insanyň tabiaty şeýle diýipdir. Oňa bir adam dünýä haris bolsa näme bolýar? Dinini zere berýär. Fursatyň gadryny bilin. Onun menen kefine alanyp dagy. Bu şebekelen kepleri, mahbarlan kepleri, internetin içindeki ya nefs, ya şehvet, ya dünya, ya falan nipir, necis, bulmaz, hafa, kesif adamın kef sebepli ak nuru imanın taşı tuşamaydı. Ay ulalangda doğrulamalılar, qırqavarangda doğrulamalılar, ellavangda doğrulamalılar, doğrulamaz. Doğru olacak bolsa iyiliğin için gözlep gör, kan adam doğrulardı. Önküden pes bolsa bolya ev ötüşüp bilenak. Yaş wagtynda qadryny bilmeli. Yaşlygynda toba qılsaň, tä ölinçäň gönönörsiň. Qarryganna toba qılsaň, gönül ýançaň gömülörsiň. Qarry türkmen aýdypdyrmyn 1000 ýyl bäri. Yaşlygynda toba qılsaň, tä ölinçäň gönönörsiň. Şymahal jowan wagtynda şu mejlisleň qadryny bilip sokulşsaň, ölünçäň ha plan mesele şey diýipdi ahun. Bäbila bizredir, bila şijredir. Wa Hudaý peýgamber aýtdy, baş üstüne diýersiň, gönönörsiň. Emma qarryganda toba qılsaň, gönül ýançaň gömülörsiň. Qarryýanda eliňe tesbih alan bolup, beýden şeyden çıkmadan, alham kul wallaň dogrulançaň ýeriňe çygany ýatandyrsyň diýipdir. Ine qarry türkmeniň aýdýan kepşi. Fursaty şymahal qadryny bilmeli. Jowan wagtyň, hatda biziň fiqh, halal haram kitabymyzda bar. الشاب العالم يتقدم على الشيخ الجاهل في المشي والجلوس والكلام. كذا في الهندية كتاب الكراهية باب ال30. bir jowan oglan bolsa, alim bolsa, bir qarry bolsa, jahil bolsa, alim dä bolsa. Bir jowan oglanma, alim bolsa, bir qarry adamma, haji, sofi, el-tesvili, ýöne ilmi ýok bolsa, keplemede evvel jowan alim başlamaly. Oturmada evvel jowan alim oturmaly. Turanna evvel jowan alim turmaly. Jaýda şonqy, örkde şonqy, makanna şonqy diýip aýdýar. Abu Hanifa ilminiň içinde başy gördüm. Näme diýip? Ilminiň bereketi bar. On küýdesiniň içinde, on gowresiniň içinde näme? Ýaşulyň içinde hamana küýdesinde suw bar. Emma mun küýdesiniň içinde altyn bar, kümüş bar, gyzyl bar, tala bar. Haýsy biriniň arzeşi bar. Ba ol ýaşaç ahun ýaşul ulukon garrylara emetmedi, o beýrak jaý bermedi. Ýok, jaý şonqy. Abu Hanifa aýdýaşyny. Ama magdam aýdýaşyny. Peýgamber aýdýaşyny. Namaz mawrutda. O da şi peýgamberimiz aýdypdyr. Namaz bolmasa bolmaz diýip. Namaz, salah, yani insanın asıl ubudiyet, büyük Allah Teala'nın azamatynyň beraberine yıkılmak, yani insan ferişteleri ve göýüňdäki mele'il a'la, göýüňdäki aleme feriştegallary meňzemek bar namazyň içinde. Mesçitde namaz okuyup duqaly, dik duqaly gözläp görüň. Şu dünýä adamlaryny meňzeýär, şolan bolup durşy. Ya ýekeje bir adam maşyny kenara çekip namaz okuyup duqa bir görüň. Bir perişte duran ýany bir azamat, nur haybaty bardyr. Emma ondan daşgary adam biziň wujudymyzda Allah Taala näme goşupdyr? Ruh goşupdyr. Biziň wujudymyzda ruh goşupdyr. Ruhun aňyrsy ýerde, ruhun aňyrsy göýüňde. Gaw dikkat edin. Biziň wujudymyzda bir tikejik, bir joz, bir adacık ruh bar. Yani bir ferişte ýany bir zat bar. Ruh başga, jan başga. Aham göýüňlerde de ruh bar, ol asl duran yerinde. O göýüňdäki ruh, aleme nur, aleme safa, aleme paki, aleme taharet, aleme eşk, aleme mehabbet, aleme ma'rifet ve tamam Allah Teala'nın aşkynda dola. Şu biziň içimizdäki ruhun asli göýüňde mudam Hudaýyň aşkynda ola. Oňa şu ruhdan biziň göwrämizde bir tiket kılıpdyr. Oňa her haçan adam egin maşyn arassalap, bedenini arassalap, namazlygyny arassalap, Hudaýyň huzuruna duranna, şu içindäki ruh bilen göýüňdäki ruh irtibat tapýar. Oňa insan bir jaýlylyga ýetişýär. Bir çağa ejetiniň gujogyna baranda näme jaýlaşýar?
Asıl barmal yerine var ya da. İnsanla görýänsiň namazda duranda Allahu ekber. Namazda duranda iýmek dogry mu? Namazyň içinde iýmek haram, içmek haram, gülmek haram, Hudaý üçin bolmasa aglamak haram, döwrüğün gözlemek haram. Hiç gaýsyn etip bolmaýar. Näme diýip? Nefsini bukully öldürýän. Hazreti Mevlana näme diýär? Wagty zabh Allahu ekber mikoni. Malyň damagyny çaljak bolanda näme diýän? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber diýip bıçak çekmeýärmi? Namazda şeýle de Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber. Nefsini öldürýär. Edil malyň damagyny çalan ýaly. Bismillah Allahu ekber diýende malyň damagy çalynmaýarmy? Namazda duranda Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber. Inni nefs ölli. Iýmek, içmek, gülmek, aglamak, döwren gözlemek hiç zat bolmaly. Täsen ruhun göňlerdäki ruh bilen irtibatda bolup tamam arameşine yeter ýaly. Ondan çirim namazdaky arameş hiç başga ýerde ýokdur. Ondan çirim peýgamberimiz aýdypdyr, "Qurratu ayni fis salat." Gözümiň nury namazdyr diýipdir. Ýüregiň jaýlaşýan ýeri namazdyr diýipdir. İnsan özünün ruhi, bizim göwrämizde ruh başmahal. Bir ýatyka çykýar. Şu ruh, jan başga ruh başga. Adam ýatyka jany barmy ýokmy? Jany bar, emma ruh çykýar. Näjire? Yatan adam, aýrylan adam diýişinde görüp bilýändir ha. Allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Hud Qur'an-ı Kerimde var. 24-nji paraň awelin safasyny. Hudaý Taala insanyň ruhyny çykarýar. Bir adam aýrylanna, bir de adam ýatyka. Ýatyka janma, ruh çykýar. Ondan çyrym yatan adam, aýrylan adam. Biri-biriniň diýişinde görýär, aýrylan adam bilen kepleşýändir. Hop, ýatykaň çykýar. Aýrylanda çykýar. Inni haçan çykarmaly? Inni her peýamber dermiyany ummetan hem senin ta mahlasi mihandeşan. Hazreti Mevlana aýdýar, Hudaý Taala peýgamberleri iyi berdi. Ewre düşünmeli wurdyň ha. Hudaý Taala peýgamberleri iyi berdi. Nämeden çyrym? Hatmen adam ölünni ruh çykmasyn. Hatmen ýatyka çykmasyn. O ýolukda da ruh çykaryp bolýanmyşdyk. O ýolukda da ruhun göýüňlere gaşyn iyi berip bolýar. Haçan? Namazyň içinde. Şonu peýgamber öwretmeli bolýar. Her peýamber dermiyany ummetan hem senin tam mahlasi mihandeşan. Ruh şu kafeseden çykmadan çürüyüm, zınnandan çykmadan çürüyüm, bir aleme azadyň içine girmeden çürüyüm, sahraya gönünmeň içine ruh gider ýany, keyfet ýa. Ondan çürüyüm yatan adam keyfet ýandyr. Näme diýip? Ruh çykýar da dünýeden. Algy, bergi, dünýäň dadyndan, hatda ödünüň şabze zindan bir haber zindaniyan, şabze sultan bir haber sultaniyan. Adam u kaldany ödünüň padşahlygyny bilmeýär, ödünüň zindanydygyny bilmeýär. Näme diýip? Ruh çykýar, keyfet ýa. Şonuň ýaly namazda şeýle. Hatmen adam yatanda ruh çykmaly ki, hatmen adam ölünni ruh çykmaly ki. Peýgamberleň aýdýan ýolunda zikr edýän, ruhyň çykýar, göýüňlere keyf etýän, arameşe etýän. Göýüňdäki ruh bilen irtibatda bolýar. Namazda durýan, göýüňdäki ruh bilen irtibatda bolýar. We hum adam arameşe etýär, adam keyf etýär. Görmeýärmi şäheriň adamlaryny? Hiç kimden arameşim ýok diýär, hemmek men howsala diýär, hemmek dünýeden ýadadım diýär. Näme diýip? Peýgamberiň diýenini diýip öz ruhyny göýüňdäki ruh bilen irtibatda goýanak. Özüne arameş berenak, özüne jaýlyk berenak. Şu zınnan edipdir kafesesini, ondan için hemmek men ruhiyam. Başka gatnapdy. Mudam werzişiň içinde, ahunjan ruhiyam harak diýip aglapdy. O zat bilen ruh terbiyet bolmaýar. Beden terbiyet bolýar, ruh ýerde terbiyet bolýar. Ruh terbiyet berilýän ýerde, şu meclisde terbiyet bolmaly. Hudaý we peýgamber agdalýan murabbiýleň eline terbiyet bolmaly. Ha, özüm bilýän ýeriň bilen terbiyet bolmaýar hiç wagtda. Inhe asl namazyň hikmeti, felsefesi belki maňzynyň gurrüňe hyzmatçyňda ýetirli. Gadyryny bilseň otarsyň.